Assalamu alaykum mehman adamlar, eziz vatandaşlar. Akşamınız hayırlı bolsun. Kahraman arkadaşımızın, arkadagly kahraman serdarımızın sayesinde halkara parakatçılık oynanışmak gelinin her bir günü toydur bayramları şanı wakalar weseniye. Bizi şeýle asuda durmuşda ýaşaýan, işlemäge, zähmet çekmäge giň ýol açyp beren kahraman arkadaşymyza, hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýas. Eziz arkadaşymyzyň, arkadagly kahraman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Başlar dik bolsun. Tutýan tutumly işler elimizde rawany ýollarda rawaşlyklary ösensin. Asuda watanymyzda toýly günlerimiz dowamly bolsun. Mehman adamlar, eziz watandaşlar, şeýle ýaşy arzu umytlar bilen bizim Aşgabat teleýaylym tarapyndan taýýarlanýan ýetirilýän pursatlar atly gepleşigimiziň täze sany başlaýar. Gepleşigimiziň bu sanynyň myhmany Aşır, bol kurşun boýjak men. Bol. Waleykümselam. Waleykümselam. Salam goýdum. Daşınızdan aylanayın, daşınızdan aylanayın. 1, 2, 3. Ana başladı. elbetde bir näçe değişim oýunlary bilen körpöji nesillerimiziň, şagylymyzyň, bütün halkymyzyň söýgüsini gazanan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň ulumollumy körpöji gülemizin aşır dädeti Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Murat Gurbanow. Aşır. Hani koşuş. Aşır. Adamlar şu men. Aşır. Ne hiyret beşikdi. Ne mal barya. Aşır däden ýana baranda ýalňyş aýma bol gaýtylar. Şaklymyz kabul etip gepleşigimize geleňiz üçin köp sag bolun. Ine şu mehriban tomoşlamady. Bize seredýän illeşlemedi. Bir zada ünsün çeketikmeli. Beýleňize bakın. Muňa asuda watanyňa ağız bir halkymyz bar. Aşgabat akşamları diýip bir ajaýyp aýdym bardyr tere. Ne şuna Aşgabat akşamları diýip botyna görüşýär. Hemmeňiz bilen bile ömrümiziň iň bir bagtly pursatlary ýatlamak üçin sebäbi ýatlamaga zatken o bir hakydan getirýär zatlarken sebäbi haçanna medeniýet sunugy diýişýärleri özüne sarpa goýulýanyny bilse, döwlet tarapynyň hormatly atlary berilse, sunugy adamlar ilminde ama joşya, özüniň iň gowy eserlerini, suratyny, ogodan artist öz keşfini kino işgärleri özüniň iň gowy naýbaş kinolaryny halka ödürleýär. Medeniýet işgärlerine, sunugy işgärlerine şeýle uly sarpa goýan türkmen halkynyň milli kahraman arkadamynyň jany sag boldum. Arkadaly kahraman serdarymynyň hormatly prezidentimiziň ömrü uzak bolsun. Ilmide ama belent başlar aman bolsun. Toýlaram gutly bolsun. Köp sag bolun halipa. Argulaňyz hasyl bolsun. Edemsiň argulaňyz oşulýatny. Halipa şahyrlarymyzyň biri, ýani Hakan Rafajewiň şeýle bir sözleri bar. Bag teken baş goýup giýjeň döşüni. Ak sawalyň gujogyny oýonsoň. Uzak ýyllardan soň tapşan ýaly her adam bagra bassaň goňsoň. Munna käte şowsuz diýen pursatlaň soň nur bolup ýagyberýär başyňdan bet wagtlyk ýok eken aslynda ähtidat ýagşaýar başarsan diýip bir bag takyny söýdi ba. Şeýle ajaýyp akşamda ene söwret düşümüziň başynda ilkinji berjek sowalmy şeýle bag diýip näme üçin ýa? Siz bagty näme diýip görýän? Men bagty şu agdy bir maşgalam, çağaçyklamda görýän. O şol prezidentlemde görýän, agtyklamda görýän ilaratynda bir şeýle söz barda. Aýna seretsen ýüzüňi görersiň, nesline seretsen geleceğini görersiň diýdi. Men şuga şol neslime seredip özümiziň agtyklamada bir çağalamda seredip geleceğimizi görýärse, şoň üçin şolaň bagtly durmuşyny gözüňe getirýän. Neşe iň uly bagyt men üçin. Ýene bir zat bar, Seyran. Adamyň, insanyň bagtly bolmagy üçin bir döwür gabat gelmeli eken. O zamana gabat gelmeli. Birili şol döwür gabat gelýär bolýan adam bagtyar bolýar. Ne şu döwür şu wagt tüs bagtly döwürde. Bagtyar döwür bunda näme işlesen il tanaya hormatly prezidentimiz Kahraman arkadamyz ilmide ama bir de şafer paýyny ýapýar, sunugy işgärlerini munun başga bagyt nädip gözleýär? Başga bagyt geregem diýär. Başga bagyt geregem de asuda watanyna çağaçyklaryň bilen irden oýonsoň seher turup bir güne salam bersen, çağaçyklamyz çağadar bana gitse, ak mektebe gitseler, özümiz işe gitsek, ýene de işden soňam Hatly
maşgalasy. Hawa. Köp sag bolun. Indi bizim size berjek ýene bir sowalymyz şeýle. İnsan ömrü ençeme pursatlara bölünýär. İkinji ýa birinji sözüň özüň bir hili tolgundurjy. Şu ýerde ilkinji sahna çyk. İkinci edek ön Aman Gulmamedov adyndaky ýaş tomoşaçylar teatry şuwat. Alparslan adyndaky Milli Drama Teatrda ilkinji bir näme has agramly keşfi ýerine ýetirdim. Ana şonda ilkinji edek Novotly Rejepowň Geday bagşyk bir eseri bardy. Geday bagşy. Geday bagşy bir bagşy ýol welýär, onça ýol şol ogulny alyp gidýär. O nirägden belli de onun şo dutar çalıp şol ogulny gözleýär. Onun her baran yerine de çağacı gözläp şu nirde çağı bardy şol dutaryň ýanky sapy bar, sapynyň gutorýan ýerine diş edip dutar çalýar. Şolny üýt köşük bir ýanky duýgu emele gelse şol ogulny tanamalylar. Şoň üstüne tanamalylar. Şoň üstüne tanamalylar. Hiç bir duýgu bolmasa onu şonu ýaly oýnmady. Şol oglanjy oýnaýan menim. Şol Geday bagşyň ogluny men oýnadym. O boyum keltirek bolan soň ilk 86-njy ýyl hasam bir kiçirekden. Näçe ýaşyňyz Ali? 26-27 ýaşlarymda da. Onun şonu men kakymym Türkmenistanyň halk artisti Şartyt diýip oýnady. Halipany Şartyt. Dutar çalýardy, aýdym aýdýady. Onun şonu bir döwlete baranna muňa aýdýarlar, şu wagtky döwletiň padşahsy ýa şoğlan şu wagtda bir döwürler diýe düşman gelip şunu alyp gidip diýe ogullyk aldy diýe şu wagt öýdi nimeden soň durmuş täzeden soň şunu oýdular diýe on. Bar ýa ýanka dogurdanam dutar çalyp diýe bolyn. Öýde bolup çykýar. Öýde bolup çykýar. Ana şu ilkinji sahna çykyşym men. Sanrayan ennamda şey dip durunyň çary halipan gelip ýanyma şey diýeni bilýärler. Aşyr. Hani köşüş. Aşyr. Onu köşeşýän bir kısmyk geçýär on ýene sanrap başlaýan şey dip. Şol sanramam soňundan bir 15 minutdan soň sahna çykanda soň aýrylan. Derlemem. Ýöne ilkinji keşfim mana şol. Erbeden bolmady. Gowgolly. İlkinji biri men başlamda agyr keşifden başladym. Soňundan 2002-nji ýyl, 2003-nji ýyl ýaşlyk teleýlymyna değişmeler dünýäsi bir o gepleş açdy. Ondan soň ondan gülkäge gidip Çay koy. Aşır. Bol kurşun boýjak men. Bol. Aynamadym göz ana. Ana şu kaptanlaka jip başenmişi. Jipmişi. Aman bibiň gözi. Komşularım. On şan geldi. Ağtırım geldi. Bollu bana başka zat gerek geldi. On şan ağtırım geldi. Başta gaty bir hili agyr bir has bir agramlar. Oýnadym men. Indi haýsy gowy şu? Men üçin ara edil şuwada agramlar keşip boldy. Bir döwür bol ýanky diýişim ýaly 30 ýaşdan 40-45 ýaş aralygyna gülötüm nelýär, degişetim nelýär diýen edil şuwat bir hili agramlar zatlar, paýhasrak zatlar, öwüt ünlü zatlar gowy görýär. Ine şeýle mene üzüm çylip de görünne. Biziň nähili bereketli topragymyz bar barlar. Ine seret bu oýny. Ine şey nähili üzüm? Gazyl üzüm, gary üzüm şeýle gerek. Ine buna min näme üzüm? Göýüzüm. Ýaşyl üzüm ine göýüzüm şeýle gerek. Ine şu hemme biziň bereketli topragymyzdan öňe barajyklar. Nowuljan gaýdym. Hala gör, aýdym aýdýarlar, tanf edýärler. Barym sizem şolar goşulyp. Häzirim gülötüm gelýär, öýdäklerim güldürýän, töwerümdäklerim talypmam güldürýän. Birin nu bolsun dukanymam elmi dama adamly bolsun. Damam oňuna bolsun. Özüm aylaýyna goý. Şu gözdir diýlen adam gater. Ol şeker. Han getiräwer dukanyna gerek zatdan hanyny bere. İrgunum gijetmeýle. Derreg şähere gidip gelýär, dälem getirä. Şeker jana. Goýu. Iňsam kaptym çalar hep nire barýan sen? Toýuşyňa bular geýmeler sen meni. Başga zatym ýok o. O nähil zatym ýok. Hemme zada taňalyp berilýär. Maňa zat alany okum. Hemme zat taňalynýar. Ine başta ejem maňa kene berdi. Onu meni toýda geler ýaly şu katsyma berdi. Başga zat alany. Indi halipa gepleşimi dowam etsek. Hawa. Biz şuna hasam gyzykdy. Şol sanyna tomoşaşlarymyz şuna gyzykly bolsa berek şu taýda aýtjak sowalymyz aşyr däden ýerden çykdy. Ýagny has takygy
Näme şu aşır diýdi diýip bizden. Belli bir adam aşır diýdi diýip atlanır. Ya bir wagtyň geçmegi bilen degişme taklardan dowam etmegi bilen bizim şu körpeler gepleşiklerini gizler alıp barmak bilen aşır diýdi öýde mele gel. Yo, sizin için körpeler gepleşigi aslında bağlanşygy ýok oň bilen. Teräbi sizin için körpeler gepleşigi bir ilki degişmeler dünýäsinden soňrak başlady galy. Aşır diýdi adyk niden galy. Ay mene bilem o. O nähir aýdan o? Başga wagtda aşyr döndü diýen bol. O nähir sen aýtman toy edip ýörüm. Sen agasaň, Aşır diýdi şol degişmeler dünýäsinden galy. Degişme wäşi aktörlerimiz vardır. Belli Cuma Yağmuradır, Kur'anadır, Atakkayev, yani Anna Mırgat. Hemmesi keşfinin adını alınırlar. Yine Poşolok, diye de Poşolok, Emenek, ondan Enekütü, Anna Mırgat. O şonu yazdır görüyor musun? Her öýde adyna. Her öýde adını şol keşfin adını alıp kaldılar şol keşfin adını. Bizde keşfin adı bolmadı. Öýde adımız gitti benim. Şimdi men aşır diýdi ady. Bizim reşitörümüz de Türkmenistan'ın atyny tekdi, Türk Şaraýew. Şu çağa dil bitenini diýdi. Kaka diýip dil bitýärle bolýar köp näçe diýdi. Dili diýdi yeňil bolýar diýdi. Diýdi. Şu aşır kaka diýmen aşır diýdi yeňil bolýar diýip onu tapan Türk Şaraýew. Hey bolýar da ýanky diýenim men. Şu da hatlara hiç düşünü bilemem. Angel çayıngam tayyar boldy. Şu ýerde görýäs mehriban tomoşaçylar ine Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Murat Gurbanowyň ine mektepde görüşi. Ne sowal şeýle. Aha, şuň bilen baglanşy. Yer bakalım. 1973-nji ýyldan Ýa-wa. 2025-nji ýyl aralygyna şu wagt bilen arakdaky ömür nägili geçdi şu. Adamın aslında bir televizyonda bar öýdän. Şu ýanky bizim şu wagt 73 diýdik ýa-ni şu. Şu wagtlar näme üçindir ululosum gelýän eken. Ine bizim şu döwürler ýanky 7-nji sınıf döwürlerimiz ululosumuz gelýärdi. Ulurup şäherlere öğretim gelýärdi. Ulurup okatymyz gelýärdi. Şeý diýip ondan şu döwürler näme wagtyň geçişi. nähir sen aýtman toy edip ýörüm. Sen agasaň, Aşyr diýdi şol degişmeler dünýäsinden galy. Degişme wäşi aktörlerimiz vardır. Belli Cuma Yağmuradır, Kur'anadır, Atakkayev, yani Anna Mırgat. Hemmesi keşfinin adını alınırlar. Yine Poşolok, diye de Poşolok, Emenek, ondan Enekütü, Anna Mırgat. O şonu yazdır görüyor musun? Her öýde adyna. Her öýde adını şol keşfin adını alıp kaldılar şol keşfin adını. Bizde keşfin adı bolmadı. Öýde adımız gitti benim. Şimdi men aşyr diýdi ady. Bizim reşitörümüz de Türkmenistan'ın atyny tekdi, Türk Şaraýew. Şu çağa dil bitenini diýdi. Kaka diýip dil bitýärle bolýar köp näçe diýdi. Dili diýdi yeňil bolýar diýdi. Diýdi. Şu aşyr kaka diýmen aşyr diýdi yeňil bolýar diýip onu tapan Türk Şaraýew. Hey bolýar da ýanky diýenim men. Şu da hatlara hiç düşünü bilemem. Angel çayıngam tayyar boldy. Şu ýerde görýäs mehriban tomoşaçylar ine Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Murat Gurbanowyň ine mektepde görüşi. Ne sowal şeýle. Aha, şuň bilen baglanşy. Yer bakalım. 1973-nji ýyldan Ýa-wa. 2025-nji ýyl aralygyna şu wagt bilen arakdaky ömür nägili geçdi şu. Adamın aslında bir televizyonda bar öýdän. Şu ýanky bizim şu wagt 73 diýdik ýa-ni şu. Şu wagtlar näme üçindir ululosum gelýän eken. Ine bizim şu döwürler ýanky 7-nji sınıf döwürlerimiz ululosumuz gelýärdi. Ulurup şäherlere öğretim gelýärdi. Ulurup okatymyz gelýärdi. Şeý diýip ondan şu döwürler näme wagtyň geçişi hayalrat bir şey. Geçen nokta. Ýöne 7-nji sınıfda duran ýaly. 8-de geçýär bu. 8-de geçýär bu ýöne 8-de duran ýaly. Hiç 9-da nokta. 9-da geçýär bu ýene 10 ma diýende. O wagtlar hem 10 sınıf okulýardy. Ýene geçen nokta. Ondan soň harbygullyk. Ondan soň harbygullyk diýen. Soňondan gelip durmuş gurýan, soňondan ýuwaşlyk bilen ana salt geçip başlady. Onun 30-da barýan, 35, onun 37, 40 bolýan bir gugulak diýär ömür. Näde 60'a baran bilen. Öýdüň ýygyna terediýän. Ay bo. Nirde galy diýen. Ana 45 galy. Näde 60 eten. Ne 65 diýär. Ömürtegi şefiýiz. Bizim näme bir altdan geçenden köpsünün birili durmuşa seyredişi başladır. Bir saatdan bolmaly, yarım saata getiretin gelýär. Yarım saatte bolmaly, 15 minutda getiretin gelýär. Çaltrak etmen öňde goýulan maksatlaryň getiretin. Siz günüňiziň köp bölegini esas näme sarp edýäň? İş men maram. Maň akbal beripdir redaktor ýygyňdan diýip de, şey maňlay diýip
Akbali bir zada düşünýäňem mi diýip sonýalyk. Dogry men düşünýän ýöne akbali ýanky maňlaýy şunuň etseň özüňde anamyň bolsa, özüňde guzur gaýratyň bolsa onu ütgözüp bolýar. Adamyň islegi, ağzından çıkan sözü, arzuyu amala aşmak bilendir. Amala aşyandır. İsteyen adam ağzından, dilinden qoğulatları çıkar verse, amala aşmak bilen bolýar. Onsan geldi. Artığım geldi. Bollu bana başka zat gerek geldi. Onsan artığım geldi. Halipa gepleşimi dowam edýär. Surat synlaýar, biz şu wagt aşyrdadan görüp oturýarys. Yo, aşyrda değil, Aşyr Murat Gurbanow görüp oturýar. Ne ýaşy kellerini. Şu suratda seyredip siz näme diýerdiňiz? İlk ölen şu suratı seyredip şu men diýerdim. Adamlar şu men. Suratda seyredip oturýarsam monçak yetimler mendil känliň bir duýguny duýup bolýar suratdan tek. Ulak Etbelişler mendiler. öňde. Doğru. Etbeli işler öňde diýen sözler arkaýyn aýdyp bolýar. Doğru. Intek öňde etmeli işler, yetmeli mendirler öňde diýip dogurdanam. Seyran gowy suratdandyrdym, sen menden gowy suratdandyrdym bir ýeri. Men tapmadyk zatlarym tap oturýar. Dogurdanam. Intek yetmeli mendirler kän, etmeli işler kän ýen maňna seredip otur adamlara. Dogurdanam. Ýöne bir zat bada, ne şu adam zähmet çek bersen, işle bersen öz işini ak yürekden zähmet çek bersen hukman bilmeýän eken. Ýöne ýaş tapagy diýene käbir ýerde ine bir ýaş, ine bir ýerde ne ýokary okuw mektebini okap beren dögürlenme. Ine bir ýerde Türkmenistanyň atlan artisti Amanul Mehmet ýa-da bir davarada oturan pursatlarymyz bar. Isýanyny alyp göräý. Şunu hemmesini bir hili işlemek, bir zähmet çekmek, bir hili hujugy bar da. Adam men aýdymdy. Men şonu bütün ömrümde şu adamyny käwa seredýän ol özüňiz bilýäňiz. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyna men mugallim. Awa. Watan radioýylyna Türkmenistanyň halk artisti Gulalik Akmurazow bilen gepleşip alyp barýar. Sizin üçin körpeler gepleşen alyp barýar. Salam mehriban körpeler, salam ediz baralar. Ýürüýte sizin üçin taýynlanýan adynyň belli bolşýary. Sizin üçin körpeler at gepleşimde başlaýar. 2008-nji ýyly sizin üçin körpeler gepleşi bar. Men şu wagtlar 3 tane çağanmady. 3 tane bizim bir jemi, 2 tane oglum bar idi. Şolary hiç wagt Döwranjan, Döwletjan, Güljanjan, Balam, Gudym, Köşüm diýen adam da. Inni gepleşip başlady. 2008-nji ýyl 3-4 ay geçdi ol owadan izemjan edýärdi. Aşyr näme hilip beşikdi. Näme alyp barýan? Aýjym şunu. Ona aýyr sen 3 tane çağana Gudym diýen, Balam diýen, Döwletjan diýen bir başga biriniň çağasyna Balam diýip oturdylar. Näme bolup? Gön aýdy. Inni çağalaň maňa öwreden dady. Füýji sözlük öwretdi. Jogap garşy öwretdi. Wagtyna barmaly. Nähili eşik geýmeli, özüň nähil arp barmaly, köpçülükde nädip oturmaly, turmaly. Hemmeden çağalar öwretdi. Sen tanıt bolýar ha? Awa. Başka hiç hareket ýokmu? Sen bolýar ha? Toy tanıt şeylenmi? Awa. Bolýar. Sen näme tanıt edýän? Hani, görkö geldi? Hani. Barýan bolun, ýanyňa aşyda diýip ılgak gelýär. Anynyň geýinişine baha bermeli bolsaň, çağalar men bir hili gow tarapa men iterdiler de. Gow tarapa urukdurdylar diýetmeli. Şoň üçin bize tomaş edýän çağaçyklar bardy, balazyklar bardy. Hem mende sawatna edýän balazyklar ömrüň uzak bolsun. Men siziň bilen, siz bolmasaňyz ne şu wagt pikir edip görüň. Goňşy döwletler bar, daşlar ýurt döwletlerimiz bar, aşyn dogonluk, dostluk döwletlerimiz bar. Şolaň bir paýtagy şäherinden bir esas köçelerinden birine men goýberem şeydim. Kim men tanıýar? Men özi ilim tanıýar. Aşyr däde diýip, çağaçyklar tanıýar, balazyklar tanıýar. Ilimi gülümi dogon garnaşlar hemmeti hemmem iyileşdirme tanıýar. Şoň üçin men mehriban dogonlar, balazyklar siziň bilen siz maňa aşyr däde diýäňiz. Salam. Adym näme senin? Hayayım. İbrahim mi? Neçe yaşında İbrahim sen? 4. Neyden yerlin oydum? Yani uşak yanına. Yani o taş değil ha? Taş değil. Şunun yerlin sen? Awa. Çağdır bana atmayan mı? Çağdır bana neyem işleyen? Oynayan. Multfilm öğreyen mi? Awa. Nahara mı yiyen? Söyle mi? Nehir naharı yiyen? Büyük.
Maňa da azıcık koysana börek bolýar, menem ýeýin. Bilýär. Tüýjüm etli börek mi, otly börek mi? Otlu büyük paluba, büyük ba, çorba ba. Etli mi? Evet. Menem size mihman barayınna. Size mihman bolup dur. Etli, otly, palawy kol çıkaydın bolýarmy? Bilýär. Maňa koysaň bir kolu. Bor oğlum, bol. Gülleşdi boldy. Dime halipa çağışıklarım kömek diýsen uleken tejribeňizde sahny ustatyňyz hasam öz Kämilleşdirip. Kämilleşdiripdir. Sebebi nime de minnäki ýok häsiýetler, minnäki ýok süýji dillilik çağadar maňa öwretdi şonu. Ine ýene bir zat bar. Çağa dünýäsi at arassa bolýar. Şeýle bir nädejek bolýar da myymyjak bolýar. Bir gedek şeýler waka boldy da çağadar enatalar bilen barýar. Şonno bir enata şeý diýipdir, onu soň bildim ben. Bol aşyr däden ýana baranda ýalňyş haýma, gaýtala ýene. Bol aşyr däden ýana baranda ýalňyş haýma, bol ýene gaýtala. Bol aşyr däden ýana baranda ýalňyş haýma, bol gaýtala. Barynça şey diýipdir. 8-10 gedek da gaýtalatdyr da. Bu çağa men ýanyma geldi. Men soň bilýän onu. Oglum, oglum ýadyr howa. Adyň näme? Aşyr dädi, adyma rahat diýdi. Ýeden gelin Ahal welaýatynyň goşlyň mamy bar aşyr dädi diýdi. Aýdyp berjek dedim, aýtjak geldi. Näme şunu dedim? Aýyan ýolly ejem 10 nedekda gaýtalatyra mene ýadyr, näme aýtjak gel 11-nji gedek meni aýtjak gel görýärmi? Aýyan ýolly ejem 10 nedekda gaýtalatyra mene ýadyr, näme aýtjak gel 11-nji gedek meni aýtjak gel görýärmi? Biz ula adamlar näme der? 11-nji gedek maýdan mort bilýärmi? Oglun sağa aýtjak gel. Bu dogruçulma. Dogry näme diýjegim şoň aýtdyrjakmy şoň? Dogonyň mene bile ýaşaýan ýa başga ýerde ýaşaýan sen. Bile yaşayan. O näme görüdüň ola muňa? Sen ýe köýdüň ýaşaýanmy? Başga hiç kim ýok ýerde ýaşaýanmy? Na oynayaydı. Gel akılımı arsızda da etnoğuçi koşkuyun aytiyasa onun oynağı türüydü. Ana şokçu koşku bilena. Ay billik inni billik. Koşka aýtýan on aşyrda da gitmesi koşka aýtýan on oynap bermi oynap? Öydü daşarda oynap yor şeyle. Mina daşaram çıkamak birinci koşkuyum aytýan. Kän koşkuyum aytýan anama birazcık daşarda oynayan yine gaýtalayan şojagamy. Sen näme şeyden ok? Onu sen tanap beräni. 1 2 bol. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 Biram pro. Yor turan. 8 9 10. 8 10. Ay. Ýadyna köprün güneşden almadı var da şonda köprün degişme çykýan. Ana şonda sara häsiýetlerini açyk görkezlerde degişmede asylýar da. Köprün degişmede asylýar adamyň bir häsiýeti. Bir sarajyk şey diýip atadyna. Ata. Ha, oglum näme? Diýişiň mamaýdyn? Vay oglum men näýem togsuny ýakynlap barýana men diýişim. Onu ata şu süýjüni sakladyna men oýnap geleýin ne diýdi. Ana ýöne köjede ere atadyň diýiş boldy iýjek da on gelýänçe gör çağaň nemedi. Şunu ýaljak çağaň dünýäde bu aralaşmak kıyın feyran, dünya aralaşmak. Ýöne aralaşan soň sen hiç wagt çykardyň meni sen çykarmaýarlar olur. 2008-nji ýylda başlar gitmeşegmedi. Şu wagt käwat gullugy giden oglanlar şäherimizde, paýtatymyzda ýa welaýaty baramyzda iş tapar bilen gabat gelýän daýy oglanlar aşyrda da salamu alaykum 2010-njy ýylda sen gitmeşegmedi 60 sonda 5 ýaşymdan diýip ine tu ullokan oglanlar ömrüň durmuşyň mansik bir zat bar. Durmuşyň mansyny näme de görýändik teoriýalar akyllardan. Durmuşyň mansyny durmuşyň ödönüni men işleýän döwrüm, men eden işim barada. Bu zatlar aýtsalar, bir ýoldaşlarym ýatdasalar, diýmek men durmuşym gyzyklyga çykdyr. O A O G diýip aýdýar, tügeleme ýok oga, agylyma gurjak bola A G sen eý göjekdi sa E G düşünüp bermeli çağlı hem bilýän goşýym da. Şeýle gerek bana ýene aýdyp berjekmi? Han bol ýene aýdyp ber. A go de go de güzi. A gör her söýüň birinji harpyny aýdýar. El harpyny aýdymy? Berekella. Taýdyna harplarna mi goşdyk bilen aýdar bolýam çağda. Esasat düşündiňiz da. Haçan adam kendi ähmiýet çekdi, adam bedeýä, adam birili gyzyglanýar, ýadamaya. Şu wagtdan bu gurulýan binalar bir hemme halkymyz üçin şu, ilgünimiz üçin bir ýaşaýyş ýaýlary, edara binalary, seýilgähler, şuň hemmesi bizim geleceğimiz üçin, halkymyz üçin. Şuňa özüň medeni diýişkary bolup, sulma diýişkary bolup, insan bolup,
goşant goşmadan ne hayır var? Elbette goşant goşmalı. Her kim öz yerine, medeniyet işgari, sunma işgari halkımıza ruhu lezzet berýär. Şeýle dämi? Başga bir öz yerine şeydir. Dogam edivermeliler. Hani şol görelläni hyzygy, zähmet çekmekligi elbette gahrman arkadamyzda görýär. Arkadaly gahrman serdarmyzda görýär. Gije günni zähmet çekýär. Gije günni halkym diýär. Gije günni watan diýär. Gije günni ir günüm diýip zähmet çekýär. Onuň öňünde görelli halipaň baw ýön işläp bermeli. Diňe zähmet çeken. Diňe zähmet çekmeli. Hani men şonu öz öňümde goýdum. Gelecekde halkymyzyň, ýurdumyzyň ötüşine öz yanımızdan öz işimizden jogap berer. Sebäbi bize şeýle mümkinçilikler döredilýär. İşlemek üçin, din almak üçin, gepleşiklerine şunun ýaly ýazy edip halkymda ýetirmek üçin hemme mümkinçilikler döredilýär. Mümkinçilik döredilýän soň işlemeli herhandy işlem. Diňe zähmet çekmeli. Zamana geldi. Şu wagt işlenmeli, zähmet çekmeli zamana. Ajaýyp dögür geldi. Diňe zähmet çekmeli. Arzuwlaryň çägi ýok. Ýöne şu ýetilen arzuwlarym, şu ýetilen mendillerim näme? Bir gonmak, şoňa begenmek, şoňa bir kanagatly bolmak, şoňa şükranaly bolmak elbetde insanyň borjy. Sebäbi her bir ýetilen mendiller ony zähmet bilen ýetilýär-de, bir halkyň agdybirligi ýetilýär. Şoň üçin näme? Elmide ama agdybyr bolmaly, janymyz sag bolmaly. Gelecekde bayramlarda, toylarda hemme bile nesip boldy öňümizde kän bayramlar barny. Şu ýylyň özüniň bir bayramy bizim bir taraplarımızdan 30 ýyllyk toýlanýar. Muňa öýde nähil uly. Bütün dünýä döwletlerinden bizim ýurdumyza mihmanlar gelerler. Biz olar garşylar, duňy çörek höder eder, aýdym hazır dowam eder. Şuňa öýde ýaşaýyşyp hasam bir höwetler edýär. Elbette ilkinci nowatda bunun ýaly derejäge ýetmek, Türkmenistanyň halk artisti adyny almak, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna işlemek. Şoň üçin ilkinji nowatda gahrman arkadaly gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiz alkyşaýdyan. Bu elmede ama jandar sag bolsun, belent başlar aman bolsun. Her günleri şöhrat bolsun. Halipa biz bilýäs, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bir näçe ýyl bäri Bagtyar ýaşamyny bilim merkezliýäňir. Indi şu ajaýyp protokolda gepleşim şu ýerine Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny bilim alýan, ýani geljekde artist bolmagy, teatr sahnasynda bir näçe keşipler ýerine ýetirmek arzuw edýän ýaşlara berjek maslahatyny etjek arzuwymyz. Doğrudan şeýle dekilli talipler, dekilli oglan gaýlar bizim Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda hünär ýa bolýarlar. Geljekde olar bizim teatrlarymyzda ajaýyp sahnalaryna, mukaddes sahnalaryna ençeme döwrewap keşipler ýerine ýetirirler. Şeýle umytlarymyz bar. Onuň üçin men şu wagtdan olara ögüt ünlü edemizde hiç wagt sahnadan gorkmaň diýär. Ödüm şu adamda näme alzıranlygan bolup bilýär, şonu başaryp çykmany başaryn diýär. Ama başaryp çykmany başaryn diýär. Sebäbi näme özümizde boldular şonu ýalatdyr. Kän boldy çıkamyzda ine şu adam şeýler sahna çykjak bolamyzda häzir barlap gördük biz gamurşumydy. Epeti derecede sahna çykýan bolyn peselýär. Şonu ýene bir aýdatym meýle esasy aýdatym meýlänlerdi. 100 götürüm alsak 99 götürmüş oň zähmetdir ýaşlar. 99 götürüm zähmet. Bir götürmi zehindir. Şonu hiç ýadymdan çykma. Diňe zähmet çekmeli, Öz käriňe, öz işiňe wepaly bolmaly. Ak kürekden hyzmat etmeli. Haçan ak kürekden hyzmat etseň, sana hünäriňem üstüne alyp gidýär. Şoň üçin diňe wepaly bolmaly. Ak kürekden hyzmat etmeli. Watanymyza, ilimide, günümizde elmede ama gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy özümiziň iň gowy eserlerimiz bilen begendirip durmak meselesini hemmen. Halipa insan ömrü ýatdan çykmajak bagty protokolda dogry bolýar. Elbetde biz bilýär, tomuşaşymyzdan bilýändir. Türkmenistanyň halk artisti Asrmrak Gurbanow diýen hormatly adam nasip bolanyňyz. Şonnaky ömrüňizde dowam eden iň bagty prototlar hakynda belläpmişler. Sen dogry aýtdyňyz, ömrüňizde iň bagty protot diýip dogrudanam. Adamyň çeken zähmetine, eden işine baha verilip münmörde on ady berent derejede agdalsa ondan ul bagty ýok. Şunun ýaly derejelere ýetmek, şunun ýaly artlara münasip bolmak, onu da hut gahrman arkadaly gahrman serdarymyň elinden şaher paýyn almak, şoňa münasip bolmak men ýaşlara da arzuw edýän şonu. Sebäbi ýaşlar işleseňiz, zähmet çekseňiz, işiňizde, käriňizde wepaly bolsaňyz, ak kürekden zähmet çekseňiz, hökman o zähmetler görülýärem, baha berilýär. Şoň üçin diňe mehriban ýaşlar size arzuw edýän işiňizde elmede ama ak kürekden zähmet çekmeýin. Begendirip durmagy.
halkymyzy bizim kärimiz medeniýet sununy işleriniň kärlemi halkymyza uruk tarapdan gollaw bermek köprek uruk taýda lezzet bermiş olur. Güldürüň olary, begendirin, şähtin açyn. Halipa köp sawurgyny göl paýtagtymyň iň bir ajaýyp gijeleriniň ýerinde arasy asmanyna, azuda zeminine, watanymyzyň ösüşini, ödegörşini wasbetdik. Ömrümizin iň bir bagty pursatlar belläp geçdi. Goý şeýle azuda watanymyzda, arkadagy ýurdumyzda, arkadagy gahryman serdary ýurdumyzda goý bagty pursatlaryňyz dowamly bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňa dik bolsun, watanymyz üçin, halkymyz üçin edýän işleriniň dowam bolsun. Ýürek buýsun şoňda meni bir ýoly ileşende ýetirsen. Şu ýylla Bakypy taraplarymyzyň 30 ýyllyk toýuny toýlaýas. Şu bayram meçeyle belenip geçmäge mümkinçilik berýän Mehriban Gahryman arkadağımda, arkadağı Gahryman serdarymyzda hormatly prezidentimizde alkyş aýdýan. Goýulmada ama janlar sag bolsun, belen başlar aman bolsun. Biz medeniýet sununy işleri elmide ama halkymyza hyzmat edýär. Şuňky ösüşleri, şuňky üstünlikleri öz goşandymyz goşar. Şeýle ýagyş arzuwlar bilen biziňle hoşlaşýar. Köp sawurun halipa arzuwlaryň hasyl bolsun, bizem sen arzuwlaryň goşulýar. Ýene bir ýoly alyp baran işleriňizde diňe üstünlikler, rawaşyklar arzu edýär. Sawurun. Mehman adamlar, edi watandaşlar, bizem şu ajaýyp pursatda gepleşigimiz geçdirip turýar. Bizi şeýle azuwda durmuşda ýaşaýan türkmeniň akyllar şahyry Magtymul Pıragynyň arzuwlanan zamanasyny peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadağymyza, hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Edi arkadağymyzyň, arkadagy gahryman serdarymyzyň janlar sag bolsun, başlary dik bolsun. Tutýan tutumly işler elmide rawany ýollarda rawaşyklara öselsin. Şu ajaýyp pursatda gepleşigimiz geçdirip turýar. Ýaýlymyzda duşan şak, hoş, sag bolun.